Pragyzyň şygyr ýazýar şanyňa bahar ýazy döwrümiziň buýsanjy sen Pragy. Dürdäne şygyrlaryňa tagzim edýän ilim bar, sen adyňdan tanalýan gözel uniwersitetim bar, sarpaňy belen tutýan eziz arka dagym bar, arka dagly serdarym hormat goýýar Pragy, pähim paýhasym many magtym bolup Pragy. Laçyn tagly kaperin goşuň üçin muman ene häzir 2025-nji täze ýyl bayramymyz biziň her birimizin kalbymyzda bir täze günleri, täze bir wakalary, umuman baý dagaraly günleri beslenjekdigine biz uly arzuwlar, umytlar bilen garaşýasa. Ene şu pursatda bizi tomoş edýän ýyleşlemizde täze ýyl bayramyny gutlaýsaňyz. Täze ýyl bu insan ömrüniň bir täze sahypasy, täze ýyl bu täzeleniş, täze durmuş, täze gün, täze ýyl täze maksatlara bagdalgy, täze ýyl arzuwdur, umytlaryň bayramy, täze ýyl bu maşgala bayramçylygy. Täze ýyl diýlenne ilki bilen bir supranyň başyna jem bolýan agdy bir maşgala, agdy bir oja, agdy bir döwlet jemgyýet ýadyňa düşýär. Anhaşyl hem Türkmen halky bir supranyň başyna jem bolup agdy birlikde täze ýyl bayramçylygyny garşalýar. Täze ýyl bayramçylygyna her bir adam täze arzu niýetler, arzu umytlar, maksatlar bilen barýar. Men hem sözümiň şeýerini şahyr Hakamrat Rejepowyň Täze ýyl arzu diýen goşusyna gap bereýin. Täze ýyl arzuwy. Adam iki gezek gelmeýär dünýä. Ýaşalan bir ömür ýaşalsyn sünne. Köňülleke kuran ýürekde güllän, bagt bagyndan paý etsilsin bu ýyllar. Göwün sowamasyn, gyş bolsyn sowan. Yaradan ak ýolda ýar etsin gowa. Gözden nur etmesin, sözlerden doga. Galam aşa ýa etsilsin bu ýyllar. Humaý goşy ganat berip perinden. Herkes rızkol tapsın alın derinden. Günler doğsun hemişek yerinden. Göğü rahat ay etsilsin bu ýyllar. Ýola düşen arzu ýola galmasyn. Çarpay galan ihlas atdan agmasyn. Günler ahwalymyz gözden aňlasyn. Şirin jana jaý etsilsin bu ýyllar. Deryalarda kürek asmana ganat. Her bir ýaşy amal watana tagat. Zemine awatlyk, ýurda salamat. Türkmenime şan etsilsin bu ýyllar. Men hem şu pursatdan peýdalanyp külli Türkmen halkymyzy, gahrman arkadağymyzy, arkadal gahrman serdarymyzy, professor muallimlerimizi, talip deňduşlarymyzy ýetip gelen täze ýyl bayramy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Goý täze ýyl her bir maşgala, agdy berlik, asuwdalyk, awatlyk, rızkal döwlet bereket etsilsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun, toýlarymyz toýlarlaşsyn. Tämiz niýetler edinip hemra, täze ýylym täze bagty etersin. Arzuwlaryň hasyl bolýan ýurduny geljek ýylym şan şöhraty getirsin. Laçyn arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biziň ediz ýarymyzda halkymyzyň bagtyarlygyna, gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň döredip beren mümkinçiligi esasyna halkymyz umuman talip ýaşlar, çağajyklarymyz, dürli ýaşdaky adamlaryň ählisi bagtly. Şu bagtly pursatda täze ýyl bayramy bilen bizem sizi tüýsüregimizden gutlaýar. Goý täze 2025-nji ýyl sizde jan saglyk, bagyrt şeýlede okuňyzda dörejilik älemini üstünlikler getirsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Hanha gelýä ýarmy, seret zülfi tarmy, aydan alyp nuruny, nuruny, nuruny. Hanha gelýä ýarmy, seret zülfi tarmy, aydan alyp nuruny. Geler, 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 geler söýgülim meniň. Ay bölegim sen, men melegim sen, hem dilegim sen, ýar ýüregim men. Ay bölegim sen, men melegim sen, hem dilegim sen, ýar ýüregim men.
edeceğim sen boynuna daptayın mercan Tüyü misalacağım sen nereyle edeceğim ben Ay bölüğüm sen, men meleğim sen Ay bölüğüm sen, men meleğim sen Hem diligim sen, yar yüreğim men Ay bölüğüm sen, men meleğim sen Hem diligim sen, yar yüreğim men sen boynuna dapayın mercan Tüyü misalacağım sen nereyle edeceğim sen Hanhana geliyor yarım ey Ferit zülfü tarım ey Aydan alıp nurun ey Nurun ey Nurun ey Ay bölüğüm sen Men meleğim sen Hem diligim sen Yar yüreğim men Ay bölüğüm sen Men meleğim sen Hem diligim sen Yar yüreğim men Men Maktumlu Adnak Türkmen Devlet Üniversitesi'nin Rayet Hukuku Kafedrası'nın doçenti, hukuk ilimlerinin kandidatı Aşiriyeti Cumayev. Pekim Paykas Ummani Maktumlu Prag yıl deyip ilan edilen 2024 yılda Türkmen halkının milli liderinin, arkadağlı kahraman serdarımız, hormatlı prezidentimizin parasatlı yolbaşılığına Türkmen halkı bedev vaadi bilen öňe bardy. İktisadiyette de, tenagatta, obaq joluna, alım, bilim, sport, sağlığı orayış, umuman medeniyet ähli uğurlarda, yurdumuzda ägirt uly üstünlükler kazanılan yıl boldy. Günogorun beýik akyldary, nusxawy şahiri, filosofi, Maktumlu Pragynyň doğulun gününün 300 ýyllygy toýu bilen dabaralandy. Bilşiňiz ýaly Gahraman arkadaşymyz 2021-nji ýylyň fevral aýyndan başlap ýurdumyzda Gülnogorun beýik akyldary, söz ustady, Türkmen halkynyň nusxawy şahiri Maktumlu Pragynyň dörüjüligini öwrenmek, onu bütün dünýä ýaymak, bütün dünýäniň edebiýatçylary bilen, alymlary bilen, maktumulşünaslary bilen Maktumlu Pragynyň dörüjüligini öwrenmek, Maktumlu Pragynyň portalyny internet ulgamynda portalyny öğretmek. Şol portalda da Maktumlu Pragynyň ajaýyp goşgularyny dünýäniň dürli döwletleriniň dillerinde beýan etmek bellemdi. Maktumlu Pragynyň dörüjüligini öwrenmek işi Türkmenistanyň hemde dostluk, doganlyk gatnaşyk döwletleriň maktumulşünaslary bilen, edebiýatçylary bilen, alymlary bilen giňden dowam edýär. Ine goňşy Özbekistan Respublikasynyň hormatly prezidenti şu ýylyň 19 fevralyna bir ajaýyp karara gol çekdi. Ýagny Maktumlu Pragynyň dörüjüligini giňden öwrenmek barada karara gol çekdi. Görüşiňiz ýaly goňşy dostluk, doganlyk gatnaşykly döwletlerde de Maktumlu Pragynyň dörüjüligi, onuň ýaşan döwri çoňdan öwrenilýär. Biziň ýokary okuw mektebimiz Gülnogorun beýik akyldary Maktumlu Pragynyň adyny göterýär. Biziň ýokary okuw mektebimiziň maktumulşünaslary, alymlarynyň bir topary Ýewropa, Aziýa döwletlerine iş saparyna bolup, şol ýerdäki kitaphanalardan, arhivlerden, muzeýlerden Maktumlu Pragynyň entek bize ma'lum bolmadyk goşgularynyň gol ýazmalaryny tapyp getirdiler. Yetip gelen täze 2025-nji ýylda da soňky döwürde de dowam eder. Täze Maktumlu Pragynyň dörüjüligi bütün adamzadyň umumy milli maksatnamasy hemde umumy adamzat ösüşiniň bir uğru bolup durýar. Täze Maktumlu Pragy öňüň ýaşap geçen 18-nji asyryna şol döreden ajaýyp goşgulary şol döwrüň
akıldarları bilen bir katarda pikirlenip, oýlanyp, dünýä göz ýetirip, bu ajaýyp goşularyny bile galdyryp gitdi. Geçen ýyl 2023-nji ýylyň 19 sentýabryna hormatly prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 78-nji sessiýasynda eden taryhy çykyşyna ilki bilen Türkmenistan watanymyzyň paraga süýjülükli tekliplerini, başlangyçlaryny beýan etdi. Şol taryhy çykyşda hormatly prezidentimiz sözüniň ahirine Türkmen halkynyň günlüğünün beýik akyldary, söz ustady Magtumul Pragynyň dogruň günüň 300 ýyl toýuny diňden halkary derejesinde toýlanjakdygyny aýtdy. Şeýle hormatly prezidentimiz Magtumul Pragynyň Adamzat adly ajaýyp goşgynyň bir iki getirdi. Ýatsa tursa hyýalynyň çykarma, kaýsy işe maýil bolsa adamzat. Ine Birleşen Milletler Guramasynyň agzalary bolup durýan 193 döwletiň wekilleriniň gatnaşmagyna hormatly prezidentimiz Magtumul Pragynyň şu ajaýyp seterlerini gaýtarady. Magtumul Pragynyň barıp 18-nji asyrda aýdan şu ajaýyp sözleri şuň gün 21-nji asyrda da özüniň ähmiýetini ýitirenok. Dünýä halklary bilen dostluk, doganlyk gatnaşyklaryny ýola goýmak, biziň mehriban arkadagymyzyň, Türkmen halkynyň milli lideriniň arkadagyly gahrman serdarymyz, hormatly prezidentimiziň ýol ýörelgeleri bolup durýar. Ine şol hormatly prezidentimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasyndaky Magtumul Pragynyň goşgynyň aýdan setirlerini ýanky bella kesişmýäli dünýäniň 193 döwletiniň Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy bolup durýan döwletiniň wekilleri 6 dilde Xitay, Arap, Fransuz, İspan, Rus dillerine terjime edilip şol döwletleriň wekillerine getirildi. Günlüğünün beýik akyldary Nushaw şahyrymyz Magtumul Pragynyň dörejiligi halkara derejesinde öwrenilýär. Türkmen halkynyň milli lideriniň arkadagyly gahrman serdarymyz hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylaryna Türkmen halky täze 2025-nji ýyla ayak basar. Elbette 2025-nji ýylyň edil 2024-nji ýyl ýa-da beýleki ýyllar ýaly paragatçylygyň, asudalygyň, tırysgally ýylyň bolmagyny men arzu edýän. Ören ajaýyp pursat ýatlatmakçy 2021-nji ýylyň fevralyna Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasyna şeýle bir teklip bilen ýönerini, ýagny 2025-nji ýyly paragatçylyk we ynanşmak ýyly diýip elan etmek barada. Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy ýörüýte kararnama kabul etdi. Ýagny 2025-nji ýyl paragatçylyk we ynanşmak ýyly diýip şeýle kararnama kabul edildi. Ýeri gelende aýtsak, Türkmenistan watanymyzyň teklipleri hemde başlangyçlary bilen şuň gün içinde Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy 29 sany kararnamany kabul edendigini bellemek ören boýsunçy pursatlaryň biridir. Şeýle hem häzir Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy sessiýasy dowam edýär. Ine şoňa da Türkmenistan şu ýylyň iýun aýynda vice başlyklyga saýlandy. Vice başlyklyk diýmek şol Birleşen Milletler Guramasynyň 79-njy sessiýasynyň maslahatlaryny şol döwletleriň wekilleri alyp barýar. Pursatdan peýdalanyp mehriban hem gahrman arkadagymyzy Türkmen halkynyň milli liderini, arkadagyly gahrman serdarymyz, hormatly prezidentimizi, bütün Türkmen halkyny täze 2025-nji ýyl bilen tüýsürekden mehirli gutlayan, şeýlegem 2025-nji ýylyň edil beýleki ýyllar ýaly, ýagny 2024-nji hemde beýleki ýyllar ýaly paragatçylygyň, asudalygyň, işretli durmuşyň, bol edin durmuşyň, döwlet tyrysgally durmuşyň ýyly bolmagyny men tüýsüremden arzu edýän. 2024-nji ýyl meniň durmuşymda da ören bir ajaýyp wakanyň şahidi boldum. Hormatly prezidentimiziň
Maktumulu Praga'nın doğulun gününün 300 yıllıgına döreden, yani 2024 yılın 9. fevralında Türkmenistan kanunu esasında döredilen Maktumulu Praga'nın 300 yıllığına atlı jubiley medal bilenim hurmatly prezidentimiz tarafından men silahlandım. Bilen şu acayip fırsat 2024 yılda menin hem bizim başkalarımızın durmuşuna ören acayip üstünlüklerin kazanılan yılı oldu. Türkmen halkının milli liderinin arkadağını kahraman serdarımız, hurmatly prezidentimizin canlarının sağ bolmagyny, belent başlarının aman bolmagyny, ömürlerinin uzak bolmagyny, il yurt behbetli, döwlet ähmiýetli işlerinin mundan meýlekde rowaşlyklary betlenmegini men tüýs ýüremden arzu edýän. Seni gördüm beğendim, senin menne gownun bar. Gördüm seni beğendim, senin menne gownun bar. Gözüm göze belledi, gownum seni belledi. Gözüm göze belledi, gownum seni belledi. Senem meni haladın, gözlerinden belledi. Senem meni haladın, gözlerinden belledi. Başıma gelene çıkarsın sen bedene, bak başıma gelene. Men gönlümü bermeren her var gülüp gelene. Men gönlümü bermeren her var gülüp gelene. Ala özlü sever yar, menin senne gönlüm var. Ala özlü sever yar, menin senne gönlüm var. Seni gördüm beğendim, senin menne gownun bar. Gördüm seni beğendim, senin menne gownun bar. Oyun etti gülüştü, zaraları değişti. Oyun etti gülüştü, zaraları değişti. Gözüm seni göründe yine gül değişti. Gözüm seni göründe yine gül değişti. Özlü sever yar, menin senne gownum var. Ala özlü sever yar, menin senne gownum var. Seni gördüm beğendim, senin menne gownun bar. Gördüm seni beğendim, senin menne gownun bar. Seni gördüm beğendim, senin menne gownun bar. Gördüm seni beğendim, senin menne gownun bar. Bugün Türkmen ilime ekitmeni arzularım hasıl oluyor
sen ilimize täze ýar, sor ber her günümüze täze ýar. Nuru beklep yüzümüzi, aydınlandır öňümüzi täze ýar. Mehriban ýyllaşlar, eziz tomoşaçylar, arzuwlar hasyl bolan pragaty gepleşmegden bayramçylykdan bizi hotdaşlygymyzy dowam edýär. Elbetde, täzil bayramy diýilende şatlyk şowhun şeýlede ajaýyp bedeglerlen bir hatyrda iýleşlemizin bir saçaga bir desterhana jemlenip öz ýürek arzuwlaryny, birege ýaşy umytlaryny, ýaşy arzuwlaryny aýtışmak bul eýän biziň ilimizde däp bolup galy. Mehriban tomoşaçylar, biziň häzirki ýüregi arzuwdan, ýüregi süýji arzuwlardan pür taliplenmediň söhbetleşmediň biri Matumladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen dili we edebiýaty fakultetiniň jurnalistika hünärining ikinji ýyl talibi Selwinýaz Maksudowa. Selwinýaz elbetde biziň eziz ýarymyzda täzil bayramçylygy uludan toýlanylýar. Matumladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetimizde şeýlede her bir öýde täzil bayramyň şowhun şagalany hasam artýar-da. Ýani gaýtışmaz ýaly täzil bayramçylygy diýilende bir taçaň maşyna jemlenip, uludan kiçe her kimiň arzuwy birege süýji arzuwlar, süýji dilekler edilýär. Bize mine şu ajaýyp pursatda bayramçylyk günlerinde size iň süýji arzuwlary, janyňyzyň sag ömrüňiziň uzak bolmagyny şeýlede bir eziz ýarymyza kämil hünärmen bolup ýetişmegiň arzuwlaýar. Täzil bayram gutly bolsun. Oğlum oğlum, hakikatdanam gahrman arkadağımızın, arkadalı gahrman serdarımızın parasatlı ve öňden örjülük ýol başçylygyna gül diýarymyz, atamekanymyz, garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde tutuş Türkmen halkyna biz ýaş nesilleri şeýle ajaýyp bayramçylyklary, şanly seneleri ul guramakçylykly ýagdaýda bellemäge giň mümkinçilikler dördülip berilýär. Täzil barada aýtsak, täzil bayramçylygy bayramçylyklaryň içinde iň bir naýbaşlarynyň iň gowy bayramçylyklaryň biri hasaplanýar. Könüllerimiz diýär 7 ýaşdan 70 ýaşlaçylly. Hakykatdanam täzil bayramçylygy diňe bir çağaçyklaryň, körpeleriň däl eýsem ýaşullaryň, ýaşlaryň hem bayramçylygy tutuş halk tarapyndan şu täzil bayramçylygyna garaşylýar. Täzil bayramçylygy diňe bir döwletiň ýa-da bir halkyň bayramçylygy däl, täzil dünýä ýüzüniň dünýä halklarynyň bayramçylygy. Şonuň bilen hem baglanşykly biziň eziz diýarymyzda garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde her ýyl täzil bayramçylygy şäherlerde, welaýatlerde, etraplarda, owalarda giňden bellenilýär. Täzil arçalar dikilýär, täzil çıralar ýakylýar. Elbetde bu hem täzil bayramçylygyň golaýlaýanlygyna biziň bereketli ojoklarymyzda täzil bayramçylygyň ýetip gelýändiginiň aýdyn mysal bolup durýar. Biziň şu bilim alýan mukaddes bilim ojogymyz bolan Matumladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetinde hem täzil bayramçylygy giňden bellenip geçilýär. Onha täzil bayramçylygyny uniwersitetimizde ýörüýti Bagtyar Owazlar Meden Merkezimiziň aýdymçylary, tanşçylary täzil aýdymlaryny, täzil tanşlaryny ýerine ýetirýärler. Şu uniwersitetimizde geçirilýän täzil bayramçylyk dawaryny bolsa uniwersitetimiziň professor, muallimleri, talipleri özleriniň ýürek buýsançlaryny, täzil gutluglaryny köpçülikden habar berýär arkaly şu halk köpçüligine durly hil täzil gutluglar bilen goşgulary, durly hil aýdymlar bilen halka ýetirýärler. Mundan başga täzil bayramçylygyny, türkmen maşgalasyny, türkmeniň bereketli ojogyny täzil saçaga giňden ýadylýar. Onuň üstüne bir näçe täzil nygymatlary, türkmen millet tagamlary, täzil iştihaçlary, täzil süýjülükler taýýarlanýar. Hemde şol täzil bayramçylygyny birege şu täzil sowgatlaryny etçilmek ýaly ajaýyp pursatlaryň şaýady bolýar. Täzil bayramçylygyna täzil arçalar dikilip çağaçyklar, balacyklar täzil arçaň daşyna aýlanýarlar, täzil aýdymlaryny ýerine ýetirýärler. Olar aýaz baba şol goşgular aýdyp berip aýaz babadan sowgatlar alýarlar. Elbetde bu hem her birimizi buýsundurýar, gowandurýar. Täzil bayramçylygyny biziň aýratyn bir şadyan pursatlaryň biri bolup durýar. Ýene-de täzil bayramçylygyny ýurdumyzyň durly künjeklerini şol bir näçe aýdymçylaryň ýa-da olmasa teatr işgärleriniň hem täzil oýunlaryny guramaklary, tanşçylaryň täzil tanşlaryny ýerine ýetirmekleri hem munyň aýdym mysal bolup durýar. Dogry we läkesiniň Selwinýaz, ýurdumyzyň ähli ýerlerine, teatrlaryna, umuman ähli ýerlerde diýen ýalyk şu teatr artistlarynyň, medeniýet sunugy dişärleriniň ýerine ýetirýän sahnalary, ýerine ýetirýän aýdymlary, tanşçylaryň ýerine ýetirýän tanşlary muny biziň halkymyzyň milliligi şöhlenýär. Şol pursatda halkymyzyň ýürek buýsançy şol tanş hereketleriniň üstünden, sahnalaryň üstünden halkymyza ýetirilýär. Inni
Selvinya yıllardan ziyada değil şeýle 2024-nji ýylym biz üçin, biziň halkymyz üçin üýtgeç gülläriň biri boldy. Sebäbi paýhas ummany magtymly Pragy ýyly boldy. Ine bu ýylda halkara dostlukly dogonlyk gatnaşanyň hasam puwtalananyna biz göz ýetirýärmiz. Täze jurnalistika hünärining talibi ökmünde ýurdumyzda geçirilen durly halkara konferensiýalary, maslahatlary, şeýlede bir näçe dawaralara özüňiz hem gatnaşdyňyz, şonu gözüňiz bilen gördüňiz. Ine şular dogrusyna söhbetimiz dowam etsek. Hakikaten hem doğru aýdýaňyz Mährim Ünha, biz Magtymly adına Türkmen Döwlet Üniversitetiniň jurnalistika hünerini tälim alýan talipler bolup, şol okuwdan boş wagtlarymyzda şol beýleki ýokary okuw mekdeplerinde ýa-da ilmi amal konferensiýalary bir näçe çärlere gatnaşýar. Şeýle çärlerde hem şu ýylymyzy pekim paýhas ummany Magtymly Pragyny wagt edýän bir näçe ajaýyp şol makalary professor moýunlaryň gyzykly gurrunlarynyň şaýady bolýar we olardan özüňize gerek bolan gyzykly maglumatlar alýar. Şeýle ösüşleriň, üstünlükleriň hataryna bolsa, şu 2024-nji ýyl pekim paýhas ummany Magtymly Pragy ýylyna gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň ýolbaşçylygyna mermer paýtagtymyzda şu Köpetdaň eteginde Magtymly Pragynyň hekeliniň gurulmagy, Magtymly Praga bagşlanıp durly helmeden köpçüliklerin seýilgäkleriniň Magtymly muzeýiniň açylyp bolanmagy berilmek hem munyň aýdyn mysal bolup durýar. Mundan başga da ýaň ýakynda hem şu ýylyň jemlenýän pursatlaryny gahrman arkadaşymyz, arkadaşlyk gahrman serdarymyz şol türkmen hemde dünýä Magtymly şunaslaryň Magtymly Pragynyň ömrü, döretçiligi bilen baglanşykly eden bir näçe açyşlaryny, ilmi işlerini şol özüniň nazaryna berip bellädi hem de olara uly bir hormat syýlak hökmüni Magtymly Pragynyň 300 ýylyna atly ýubiley medalyny hem de döwlet bayragyny gowşurdy. Elbetde bu hem ýurdumyzy türkmen edebiýatyna, türkmen taryhyna, medeniýetine, sunuwatyna Magtymly Pragy ýaly beýik şahsiýetleri hut gahrman arkadaşymyz, arkadaşlyk gahrman serdarymyz tarapyndan tutuş türkmen halky tarapyndan goýulan beýik sarpanyň aýdyn mysal bolup durýar. Hut şu babatda hem alim arkadaşymyz, hormatly prezidentimiz edebiýatymyza, mirasymyza, taryhymyza sarpa goýmak boýunça biz ýaş netillere tutuş türkmen halkyny nusgal göreli bolup durýarlar. Mümkin bolsa sözümiň şu ýerine bolsa täzeýle bagyşlap bir goşgyny aýdyp bermekçi. Gelen döwlet, gel täzeýil töre geç. Taçaklaň bereket duýdy bolup gel. Bize rızgal paýlan şu güne deňiç, ýyllaň iň ajaby uzy bolup gel. Başlanyç şol has tutumly toýlary, ýene bir göz össür ýyl gün boýlaryň, perzent zaryny çekýän ähli ýylleriň sallan çykdy ogly gyzy bolup gel. Halkymyzda şeýle ajaýyp bayramçylyklary, ulguramaçylyk ýagdaýda bellemäge, giň mümkinçilikler döretip berýän bizi ýaş nesillere, taliplere okumaga, öwrenmäge, döretmäge uly mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadaşymyza, arkadaşlyk gahrman serdarymyza köp-köp sag bolsun aýdýaryn. Goý gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işlerge mundan beýlekleri başlyklara weslensin. Gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň tutuş türkmen halkynyň täzeýli bayramçylygy bilen çyn ýüregimden kutlaýaryn. Bayramyňyz mübarek bolsun. Dervinya süýjüde arzularyňyz hasyl bolsun. Bizem size täzeýil bayramyndan, täze ýylla jan saglyk, maşallah diýerlerni, şeýlede okuwňyzda ilim bilim dünýäsinde üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýäs. Toýly günlerde diýdarlaşalyň. Sag bolun.
bolşuyum hayran korkuyum Yürüp turan gevleye gözlüm seni gönlüye Aşığının zemmüye hayran min hurmamı divana Divana, divana, divana Ay eyvadın kurma Gönlüme evinim degme Barıştırıp beni koyma Zeyyan seni vurma Hayran bolşuyum hayran korkuyma hayran bolşuyum hayran korkuyma Ay eyvadın kurma Gönlüme evinim degme Barıştırıp beni koyma Zeyyan seni vurma Hayran bolşuyum hayran korkuyma hayran bolşuyum hayran korkuyma Merhaban iyleşler, edi tomaşaçylar. Siz aşabat teleýylymyna arzuwlar hasyl bolan pragatly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna tomaşa edýäňiz. Merhaban iyleşler, biz gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny Matmul Adynnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde ýazga geçirdik. Edi iyleşler, ana daş töweregimizde garanymyzda da edi ýurdumyzda täze bayramy şahatlyk şowkun bilen dowam edýänini biz hemmemiz bilýän bolsak gerek. Bugünkü günlerde dogana, jiga, ene ata, agtyga, çogluga, goňşy golama, dost ýara süýjüden süýje arzuwlar edip täze ýyl sowgatlaryny gowşurlaýan günleri. Elbetde täze ýylla, täze günleri atarjak bu ýylla her kim birege özüniň süýje arzuwlarynyň hasyl bolmagyny arzuw edýär. Insanyň kalby madama arzuwlardan püröpür. Kimdir birine jaý gerek bolsa, kimdir birine bäwejik gerek. Ýene biri ilim bilim ummanyny ýüzesi gelýän bolsa, ýene de bir çagajyklamyda oýunjak gerek. Ene şeýle arzuwlary özüne jemleýän bu täze bayramy biziň üçin, türkmen halkymyz üçin hasam etkeşik. Sebäbi bize şeýle bayramlary uludan uly edip bellemäge mümkinçilikler ötüp berýän biziň gahrman arkadagymyz, arkadagly gahrman serdarymyz bar. Şoň üçin şu pursatda türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Ömürleri uzak bolsun. Edi ýerleşler ene şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz ýene söhbetleşdigimizi dowam edýäs. Biziň söhbetleşmemiz Matmul Adynnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen dili we edebiýat fakultetiniň jurnalistika hünärining 1-nji ýyl talebi Bägül Bekgilijewa. Bägül ene şu ajaýyp pursatda aýdym saatly, şowkunly bayramçylyk günlerini biz sizi täze ýylyňyz bilen gutlaýar. Elbetde ýyllardan, günlerden ziýada bolşýaly. 2024-nji ýyl Pähim Paýhas umman Matmuly pragylam siz üçin üýtgeşgirlen biri bolsa gerekdir. Goý täze 2025-nji ýylymyzda size üstünlikler getirýän ýyllaryň biri bolsun. Siz hem öz ýürek buýsançlaryňyzy bize tomaşa edýän iýleşlemde ýetirseňiz. Gahrman arkadagymyzyň arkadaly gahrman serdarymyň biziň ata watanymyz Türkmenistan gün-günden ösüşlere beslenýär. Biziň türkmen halkymyz bolsa gahrman arkadagymyzy ikrar eden täze ýamynyň galkynçy döwründe ýaşaýar. Her bir günümizde bolsa toýdur bayramlara beslenýär. Biziň ýurdumyzda bolsa täze ýyl bayramçylygy bellenilýär. Täze ýyl bu türkmen halkynyň taryhyna aýratyn ýatdan çykmajak bayramçylyklaryň biri hökmüne alýar. Türkmen halky her ýyl şu täze ýyl bayramçylygy uly dawara bilen bellek geçýär. Paýtagtymyz Aşgabat şäherine we welaýatlarymyzda şu täze ýyl arçylarynyň ýany ışıklarynyň saýatyna has hem gözel görkü beslenýär. Täze ýyl şu her bir maşgala ojagyny şol ýatdan çykmajak bayramçylyklaryň biri bolup durýar. Her bir maşgala täze ýyl şu gujaga çykarşylaýar. Aýratynam şu ýurdumyzyň orta mekdeplerine, çağlar baglaryna, her bir edaralaryna şu täze ýyl bayramçylygy uly höwes bilen garşy alynýar. Ýurdumyzyň şol baýram korok mekdepleriniň biri bolan Matmul Adynnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde hem täze ýyl aýratyn bellenip geçilýär.
Pähim paýgas umman mawtumul Pragy ýyly hem her bir türkmen halkynyň aňyna şol ýatdan çykmajak taryh seneleriň biri bolup galar. 2024-nji ýylda men hem öz maksatlaryma ýetdim. Men hem Mawtumul Adnan Türkmen Döwlet Uniwersitetinde talip bolmak bagtymy ýeser etdi. Men muňa diýsem bu ýa sebäbi biz talip ýaşlar ilm ummanyna golaşlap ýüzmegimizde has hem itergi berdi. 2024-nji ýylda ýokary okum mekdebimizde hem bir näçe ders taslama bäsleşikleri döwlet we halkara derejesinde geçirilip duruldy. Biziň talip ýaşlarymyz hem bir näçe bäsleşiklere gatnaşyp baýrakly orunlara munasip bollar. Bul hem olaryň durmuşyna ýatdan çykmajak pursatlaryň biri bolup galar. Biz hem jurnalistika hünäriniň talipleri bolup Mawtumul Pragynyň 300 ýyllygy munasibetli geçirilen çärelere gatnaşyp onuň janyny şaýady bolduk. Täze ýylyň 2025-nji ýylyň halkara paragatçylyk we anaşmak watan diýip eglan edilmegi biz jurnalistika hünäriniň taliplerini has hem buýsanlyrdy, has hem begenlerdi. Biziň şu derejejilik alhamdyň has hem kämilleşmegine ýardym etdi. Şu pursatdan peýdalanyp biz talip ýaşlara okumana, öwrenmäge döredip beren mümkinçilikler üçin Gahrman Arkadaly Gahrman Serdarmydy köp sag bolsunlarmy aýtýar. Goý Gahrman Arkadaly Gahrman Serdarmydyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun tutýan tutumly işler elmi damara başlyklary betlensin. Şu pursatdan peýdalanyp Gahrman Arkadaly Gahrman Serdarmydy türkmen halkymyzy, Halipa Mollanyny, talipden dostlaryny täze ýyl bayramçylyklary bilen gutlaýar. Goý täze ýyl düşünýän ýyllaryň biri bolsun. Bäwul arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem sizi täze ýylyňyz bilen gutlaýar. Goý täze ýyly size üstünlük getirýän ýyllaryň biri bolsun. Okuwda, ilimde, bilimde öz söýüp saýlan hünäriňizi kämil hünärmen bolup ýetişmegiňizi sizi arzu edýäs. Mağalan gaslarım, 18'er yaşlarım, üncideyin dişlerim, en gödelim varmin. Mağalan gaslarım, 18'er yaşlarım, üncideyin dişlerim, en gödelim varmin. Ayminler yüzleri, baldan tüycü sözleri, Jeren kimin gözleri, şol gödelim varmin. Gül gerek, taşları sümbül gerek, sayrayan bilbil gerek, şol gödelim varmin. Kıymağalan gaslarım, 18'er yaşlarım, üncideyin dişlerim, en gödelim varmin. Mağalan gaslarım, 18'er yaşlarım, üncideyin dişlerim, en gödelim varmin. Çıkıp otursan, imulslarını getirsen, yürekteki feyvini yara havar yetirsen, inayıca ellerin ne giyse billerin, tervunsa beygüllerin sol gödülün varmin. Kıymağalan gasların, 18'er yaşların, üncideyin dişlerin, en gödülün varmin. Mağalan gaslarım, 18'er yaşlarım, üncideyin dişlerim, en gödelim varmin.
hemrayalar sen gödelin varmin Kıymağalan gazların 18'dir yaşların Üncideyin dişlerim sen gödelin varmin Kıymağalan gazların 18'dir yaşların Üncideyin dişlerim sen gödelin varmin Kıymağalan gazların 18'dir yaşların Üncideyin dişlerim sen gödelin varmin Kıymağalan gazların 18'dir yaşların Üncideyin dişlerim sen gödelin varmin Bağımdan gel gül bereyin Eğer delala mislesin Bağımdan gel gül bereyin Eğer delala mislesin Servi boylarım görüyün Eğer delala mislesin Servi boylarım görüyün Eğer delala mislesin Sen menin servin adamsın Al yanaklı yanarım men Sen menin servin adamsın Al yanaklı yanarım men Sensiz geçmedik bağlım men Eğer delala mislesin Sensiz geçmedik bağlım men Eğer delala mislesin Aylanım gülüm her yeri Tapmadım men lalam seni Aylanım gülüm her yeri Tapmadım men lalam seni Aşık aydarı geçenleri Yaddalı lalam mislesin Aşık aydarı geçenleri Yaddalı lalam mislesin Sen benim servin adamsın Al yanaklı yanarım men Sen benim servin adamsın Al yanaklı yanarım men Sensiz geçmedik bağlım men Eğer delala mislesin Sensiz geçmedik bağlım men Eğer delala mislesin Sen benim servin adamsın Al yanaklı yanarım men Sen benim servin adamsın Al yanaklı yanarım men Sensiz geçmedik bağlım men Eğer delala mislesin Sensiz geçmedik bağlım men Eğer delala mislesin Eğer delala mislesin Yaddalı lala mislesin Mehriban iyleşler, ediz tomaşaçylar. Matunladyn Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetine arzuwlar hasyl bolan pragatly gepleşigimizi sizden bilen dowam edýär. Ediz iyleşler, ine daş töweregimizde sertalanmyzda täzil bayramyň şowhuny, şagalagyny, insan kalbyna çaýýan duýgusy gaty ütköşük. Ine her bir ýylym insanyň kalbyna ütköşük bir iz goýýar. 2024-nji ýyl her bir türkmen halkynyň hut şeýlede biziň talip ýaşlarymyzyň kalbyna da ütköşük bir duýgu döretdi. Sebäbi bu ýylda talip bolmak meseleden bir näçe talip ýaşlarymyzyň ýürekleri buýsançdan noli. Ine biziň häzirki
Sühut düşmedi bolsa matmuladyň naky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Türkmen dili we edebiýat fakultetiniň jurnalistika hünärining 1-nji ýyl talebi Suray Aman Muhammedowa. Suray, biz sizi täze ýyl bayramyňyz bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Sizine bu ýyl bir talip bolmak meser etdi. 2024-nji ýyl siz üçin hasam üýtgeç gelen biri bolsa gerek. Dogry aýtjaňyz malum gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen arkadagy gahrman serdarymyzyň dowam etdirmegine garaşsyz baky bir tarap döwletimiz dünýäniň ählip ugurlaryna, ykdysady, syýasy, ilim bilim pudoklaryna giňgerim bilen ösüşlere eýe bolýar. Şeýlekem gahrman arkadagymyzyň esaslandyran berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyş döwrüne hormatly prezidentimiziň başçylygyna hem türkmen halkynyň her bir güni toýdur bayramlara, şany senelere beslenýär. Şeýlekem ine türkmen halky täze ýyl bayramyny uly şowkun bilen garşalýar. Täze ýylyň gelmegi bilen täze ýylyň şanyna geçirilýän çareleriň şowkuny barha artýar. Aýratyna Aşgabat şäherimiz göreni hayrana galdyrýar. Köçeleriň ugrunyna bedelen arçalar, gijelerine ýanýan öwüşgünli türlü çyralar göreni hayrana galdyrýar. Aşgabat şäherine hassa gelşigine getirýär. Şeýlekem şäherimiziň görküni artdyrýar. Mährim bolmaýan aýdyşyňyz ýaly Pakin paýhasym many magtymly Praga ýyl hem biz üçin üýtgeçlik ýyllanyň biri boldy. Sebäbi şu ýyl bize talip bolmak, ilim bilim bosagasyndan ädimizi ätlemek biz üçin ajaýyp wakalaryň biri boldy. Şeýlekem adyndan belli bolýaly. Pakin paýhasym many magtymly Praga ýylynda türlü guramaçylyk çareleriň, dawaralaryň geçirilýän ýyllaryň biri boldy. Altyn harplar bilen taryhyň gatlaryna ýazyldy. Şeýlekem magtymly Praga'nyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagışlanyp Köpekdaň eteginde ýerleşýän magtymly Praga'nyň ýadygarlyklar toplumynyň açylmagy, ol ýerde magtymly Praga'nyň heykeliniň ýerleşdirilmegi, şeýlekem 24 sany dünýä edebiýatynyň görnükli şahyrlarynyň heykelleri ýerleşdirilen. Mundan başga da magtymly Praga'nyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagışlanyp magtymly adna Türkmen Döwlet Üniversitetimizde dünýäniň durly künjegünden gelen magtymlynyň ömrü we döredijligini öwrenji magtymly şynaslara orzen medallar goşulşyk dawarasy geçirildi. Mundan başga da giň eýwanyna magtymly Praga'nyň döredijliginiň sergisi guruldy. Mundan başga da kimya dersi boýunça 3-nji halkara olimpiadalar geçirildi we şu olimpiadalaryň ýeňjilerine hem durly sowgat goşulşyk dawarasy geçirildi. Şeýle şany wakalara beslenip gelen 2024-nji ýyl biz üçin düşümli ýyllaryň biri boldy. Şu pursatdan peýdalanyp bize şular ýaly okamany, öwrenmäge, döretmäge giň mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ykdysady we daşary syýasatda alyp barýan işleriň elmydama rewaçlyklara beslenmegini tüýsüregimden arzu etýän. Şeýle de täze 2025-nji ýyl bilen gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy şeýlekem türkmen halkymyzy tüýsüregimden gutlaýan. Goý täze ýyl biz üçin bagtly ýyllaryň biri bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun. Suray, bizim sizi gutlaýas 2024-nji ýylyna talip bolup magtymladyň Türkmen Döwlet Üniversitetimizde ilim bilim alýaňyz, biziň ýurdumyzda geçirilýän dawaralary jurnalistika hünärining talebi hökmünde öz ýürek buýsançlygyňyz bilen, joşuňyz bilen gatnaşýaňyz, gözli şaýady bolýaňyz. Goý 2025-nji ýyl siz üçin umumyň ähli halkymyz üçin bagtly ýyllaryň biri bolsun. Biz size okuňyzy, ilimde, bilimde üstünlikleň ýar bolmagyny arzu edýär. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sag bolun. Görmekçidim bagtymy, goşurdy goşlukdy, goşda feýin wagtymy, ah ýaşlykdy, ne goşuydy bilýärol, ne gündüzi bilýärol, diňe gyýdy bilýärol, giden gönü boşlukdy. Salgyň başa näwin gyýy, niraga çaň segin gyýy, bäwul gawak bäwul gyýy, bir garyňa baksana, salgyň başa näwin gyýy. Niraga çaň segin gyýy, bäwul gawak bäwul gyýy, bir garyňa baksana. Bu şuşmaga kenara
Gelinin ve çınarı, min ve ol almanarı. Yıldızların aslında gözlerine karasam, alın saçın darasam. Söndün veri ay geçer, min yoluna karasam. Salın başın evin uyuz, nire kaçan segin uyuz. Bevul gavuk, bevul uyuz, bir verime baksana. Salın başın evin uyuz, nire kaçan segin uyuz. Bevul gavuk, bevul uyuz, bir verime baksana. Salın başın evin uyuz, nire kaçan segin uyuz. Bevul gavuk, bevul uyuz, bir verime baksana. Salın başın evin uyuz, nire kaçan segin uyuz. Bevul gavuk, bevul uyuz, bir verime baksana. Salın başın evin uyuz, nire kaçan segin uyuz. Bevul gavuk, bevul uyuz, bir verime baksana. Salın başın evin uyuz, nire kaçan segin uyuz. Bevul gavuk, bevul uyuz, bir verime baksana. Salın başın evin uyuz, nire kaçan segin uyuz. Bevul gavuk, bevul uyuz, bir verime baksana. Salın başın evin uyuz, nire kaçan segin uyuz. Bevul gavuk, bevul uyuz, bir verime baksana. Mehriban ileşler, eziz tomoşaçylar. Aşabat teleýaýlymyna taýýarlam size hüdürlenýän arzuwlar hasyl bolan pragatly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna siz matumladyň naky Türkmen Döwlet Uniwersitetining bagtyarlyk owadlary meden merkeziniň aýdymçylarynyň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlar diňlediňiz. Şeýle-de matumladyň naky Türkmen Döwlet Uniwersitetiне ilim bilim alýan talip ýaşlarymyzyň zähmet çekýän halypy muallimlerimiziň ýürek arzuwlaryny diňlediňiz. Ine şeýle ajaýyp günlerde bolsa biz siziň berýiňizde jan saglygyny, maşgalagdy berligini, şeýle-de bagtyar durmuşymyzy, biziň bagtly ýaşamamyz üçin ähli şertler döredip berýän gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý türkmen halkynyň melelidir gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyly ýurt bähbetli işleri mundan bu ýanada rowaşlyklara wetlensin. Edidileşler ine şu bagtly pursatlarda biz siziň her beriňizi, gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy täze 2025-nji ýyl bilen, täze ýyl bayram bilen tüýsürüňizden gutlaýar. Goý täze ýyl her bir öýü biziň halkymyzy, Türkmenistan watanymyza bat getirýän ýyllaryň biri bolsun. Goý her bir öý bäbekli, toýly, gülgüzarly ýyllaryň biri bolsun. Biz üçin şeýle mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň melelidiri, gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, ýyly ýurt bähbetli işleri rowaşlyklara wetlensin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen, arzuwlar hasyl bolan pragatly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna jemleýär. Goý täze ýyl bagt getirýän ýyllaryň biri bolsun. Edi diyarymyzda toýlarymyz toýulaşsyn. Toýly günlerde didarlaşalyň, ediz tomoşaçylar. Hoştag bolun edidileşler. Gepleşige alyp baran Matumladyň naky Türkmen Döwlet Uniwersitetining Türkmen dili we edebiýat fakultetiniň jurnalistika kafedrasynyň muallimi Mehri Gaýypowa.
Men Türkmenistan Döwlet Çepeş Akademiýasynyň Binaýarlyk we Dizayn Fakultetiniň Binaýarlyk kafedrasynyň muallimi Sanjay Ismailow. Berkar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň öňden ýol başçylygyna ýurdumyzyň ilm we bilim ulgamynda ägirt uly işler amala asyrlýar. Anha bizim Türkmenistan Döwlet Çepeş Akademiýamyzda Binaýarlyk kafedrasyna hem talip ýaşary bilim berilýär. Olar bilen dörejilik işleri döredilýär. Şu ýyly ýetilen sepkitler barada aýtsak, binaýarlyk sunuwaty bilen meşgul bolýan ýaşary tassamara ýerine ýetirmekde döwür tehnologiýalar ulanmagy, uly mümkinçilikler berilýär. Berjelik bilen täze tassamalary döredýärler. Türkmenistan Döwlet Çepeş Akademiýasyna bilim alýan talip ýaşlarymyz sunuwatyň türlü ugurlary boýunça, binaýarlyk uguru boýunça binalaryň daş keşfinde hem şolaryň täze usullary arkaly yerine ýetirýärler. Her bir ugurun öz aýratynygy bar. Binaýarlygyň häzirki zaman ülümlerine gawat gelýän döwür tehnologiýalar, innovasiýon usullar arkaly jaň içki daş bedewlerini yerine ýetirýärler. Milliligimiz bilen hem hasanlap yerine ýetirýärler. Binaýarlyk sunuwatyny ilki biz talip ýaşary gözlegler etdirip, soňra kompýuter tehnologiýasynyň programmalary arkaly ony kompýuteriň kömegi bilen tassamalary yerine ýetirip işleýär. Kompýuter programmalaryň ösen soňky häzirki zaman programmalaryny 3D Max hem de AutoCAD programmalar arkaly binaýarlyk çögütlerini hassa ýeňil usullar bilen özleşdirilýär. Tassama taýin bolandan soňra şol talipler dizayn bedewiniň renk bawatyny seljeme işleri geçirilýär. Milli liderin arkadaky gahrman serdarymyzyň alyp barýan işlerini hem begenýär, buýsanýar. Sunuwat ojagymyzda ýylyň dürli bähseşikler geçirilýär. Muňa misalda türkmen bedewiniň milli bayramy, türkmen alawaý, gujurly ýaşaratly dörejilik bähseşikleri talip ýaşary muallimleriň özüniň dörejilik işleri bilen gatnaşýarlar. Anha ýaňy ýakynly gujurly ýaşar sergisine hem Binaýarlyk kafedrasynyň bilim alýan talip ýaşary özleriniň täze tassammalary bilen gatnaşdylar. Sergilerde işlerini sergilediler. Bundan başga da men Mawtumly Pragyň 300 ýyllygyna ýadygar kumuş nişany bilen sylalandym. Muňa meniň begenjimiň, buýsanjymyň çägi ýok. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň biz muallimleriň alyp barýan işimizi uly baha bermegi köp sag bolsun aýdýar. Şuň günde de gözel paýtagtymyzda täze ışıklary bilen arçalaryň bezelmegi bizi hassa begenlerýär hem de işleme uly juda öredýär. Pekin payhas ummany Mawtumly Pragy ýylyna her bir günümiz toýdur bayramlara weslenýär. Ha bu gün hem Türkmenistan Döwlet Çepeş Akademiýasyna arçamyzyň ýanyna şeýle ajaýyp duýgulary başdan geçirýär. Bu duýgular diýsen şatlykly, diýsen duýgulanyrjy, täsirli duýgularyň biri diýmek täze ýyl bayramçylyk hem ýakynlap gelýär. Bu ýyl Pekin payhas ummany Mawtumly Pragy ýylyna bir näçe işler dawaral çäreler, bir näçe maslahatlar, bir näçe sergiler alınıp barly. Diýsen bereketli, rysgally ýyllaryň biri boldy. Bu ýylla Pekin payhas ummany Mawtumly Pragy ýylyna Mawtumly Pragy meden seýleýäkler toplumynyň açylyp bulanmagy berildi. Bu hem türkmen halkyna, ýaş taliplerimize diýsen täsirli pursatlaryň biri boldy. Bu ýyl ondan başga da hem Türkmenistan Döwlet Çepeş Akademiýasyna bir näçe uly sergiler, dowamly ýigderli ýaş talipleriniň işleri bilen birlikde sergiler gurnaldy. Sergilerde talipleriň ajaýyp işleri, türkmen halkynyň gözel tebigatyny, Aşgabat şäheriniň ak mermer binalaryny şekillendirýän dörejilik eserlerini görmek mümkin boldy. Eýsem başga da türkmen alawaýynyň hem uly sergisi dawaraly ýagdaýda açyldy. Bu sergide hem Türkmenistan Döwlet Çepeş Akademiýasynyň talip ýaşlary hem de muallimleriniň eserlerini görmek mümkin boldy. Şol işleriň iň täsirlisi işleriň bir uly bayraklara münasip bol. Her bir edilýän işler uly ösüşlere barýar. Biz ýaş muallimler täze işler döretmäni
hujudy öğretýär. Ondan başga-da dostogonlyk gatnaşyklarynyň dowam etmek esasyny İran İslam Respublikasynyň ýaş sena suratkeşlerini altyn çaymak bezemek we hunar ysatlyk sapagynyň berilmegi hem talip ýaşlarymyza diýseň tejribe boldy. İran İslam Respublikasynyň gelen sena suratkeşlerimiz talip ýaşlarymyza biz mugallimlerimiz olar aýratyn hem belläp geçdi. Türkmen talip ýaşlarynyň şeýle zekinligini, zekinleriniň aýratynlyklaryny, ýumuşlaryny dogry ýerine ýetirenliklerini belläp geçdiler. Biz şeýle zekinli taliplerimiziň bardygyny mugallimler begenlik, buýsanlyk. Elbetde olaryň özleri hem türkmen halkynyň zenalarymyzyň libaslaryny diýseň täsirli duýgulary olar hem başdan geçirdiler. Biziň sergiler zalymyza aýlananlarynda bolsa, biz hem şeýle türkmen halkynyň libaslaryny, türkmen halkynyň edim gylymlaryny, milliligini, medeni mirasyny hem öz dörejiliklerini, wasbetjekliklerini barada belläp geçdiler. Biz şu sözleri eşitdimizde has hem bize täze işler, täze dörejilik eserler döretmäni hyjudy öğretdi. Pehim paýhas unmany magtum bolup Praga ýylyny talip ýaşlarymyza, ýaş muallimlerimize hem täze eserler döretmäni uly hyjudy öğretdi. Elbetde başga-da pehim paýhas unmany magtum bolup Praga ýylyny bizim ýaş muallimlerimiz hem baýraklar onlara münasip boldular. Olaryň begenjini göreninde hem bize täze işlere döretmäni täsirli duýgular döredi. Bu ýyl diýsem bereketli ýyllaryň, rızgally ýyllaryň biri boldy. Geljek ýyllar hem şeýle täze eserleri döredör diýip inanýar. Ha şuň kun hem eziz diýarymyzda owadan bezelen arçalarymyzy göreninde ışıklarynyň yanmagyny, Aşgabat gecelerini owadanlygyny göreninde täze ýyl bayramçylyk şowhunly gelýänini hem görnýär. Ol diýseň biz dörejilik adamlaryny täze eserleri döretmäni uly mümkinçilik bolup durýar. Bu täze ýyl şowhunlygy, täsirli owadan bezelen ışıklary göreninde kalbyňy täsir etýär, kalbyňy joşdurýar. Ajaýyp döwürde ýaşamany, işlemäni, zähmet çekmäni, dörejilik işleri bilen meşgullanmany uly mümkinçilikler döredip beren türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadağymyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýaryn. Gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag tutýan tutumly işler hemişe rowaj alsyn. Gahrman arkadağymyza, arkadaly gahrman serdarymyzy täze ýyl 2025-nji ýyl bilen tüýsüregimden gutlaýaryn. Men Türkmenistanyň Dowlat Çeperçilik Akademiýasynyň Jemgyýet öwrençi ilmleri kafedrasynyň muallimi Halwazal Muhammedowa. Berkarar dowlatymyzyň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň medeniýetimiziň, sanatymyzyň ösmegini, dörediji sanat usatlaryna uly baha berip, olara giň mümkinçilikler döredýär. Bu bolsa sanat usatlarynyň täze eserler döretmäge ýol açýar. Biziň ýokary okuw jaýymyzda Türkmenistan Dowlat Çeperçilik Akademiýasyna dizayn, binagarlyk, amalhaşam, heykeltaraşlyk, Jemgyýet öwrençi ilmleri, sanat öwrençi kafedralary hereket edýär. Ýokary okuw jaýymyzyň talipleri özleriniň döredijilik eserlerini asuda parahat asmany watanymyzy matmul Pragynyň keşfini şekillendirýän birnäçe eserler dörediler. 2024-nji ýylyň noýabr aýynyň 5-11 aralygyna Türkmenistan Dowlat Çeperçilik Akademiýasyna İran İslam Respublikasynyň ýaş hunarmenleri bilen hemde akademiýamyzyň ýaş muallimleri, talipleri bilen bilelikde geçirilen miniatura hemde altyn çaýyp bezemek sanaty barada hunar okuw sapagy geçirildi. Talipleriň hemde muallimleriň ýerine ýetiren eserleri bilen täze sergiler gurnaldy. Türkmenistan Dowlat Çeperçilik Akademiýasyna talipleriň ýaş hemde halipa muallimleriň ýerine ýetirmegine döredijilik eserler esasyna birnäçe sergiler gurnaldy hemde geljek ýyllarda da täze eserler döredip täze sergiler gurnamak meýilleşdirilýär. Şu ýylyň öz hem biziň ýokary okuw jaýymyzda Türkmenistan Dowlat Çeperçilik Akademiýasyna uly üstünlikleri getiren ýyllaryň biri boldy. Şu ýyllar muallimlerimiz hemde talip ýaşlarymyz birnäçe baýrakly orunlara münasip boldylar. Biz muallimler beganýas, buýsanýas. Inem bugünkü gün täze ýyl bayramy münasibetli şäherimiziň arçalar bilen, ışıklar bilen bezelmegi bizi buýsandyrýar. Bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän hormatly arkadağymyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Hormatly arkadağymyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag başlardyk dowlat ähmiýet alyp barýan işleri elmydama rawaçlyklara beslensin. Gahrman arkadağymyzy we arkadaly gahrman serdarymyzy 2025-nji ýyl täze ýyl bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan. Türkmenistanyň Dowlat Çeperçilik Akademiýasynyň halipa muallimleri hem de zehilni ýaşlary
dizayn boyunça hem de binägerlik sunugaty boyunça öz täze taslamalarını, çyzgylaryny hem de täze tekliplerini hödürläp bizim taliplerimizin işleri, olaryň binägerlik boyunça, dizayn bedegleri boyunça döreden taslamaları häzirki döwürde Ak mermerli paytahtymyzda Aşgabat şäheriniň binalarında, ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlarında, edaraların binalarında hem de sport deshalarında yaş zehinli taliplerin taslamaları öz beýanyny tapýar. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna arkitektura ugruna bilim alýan ýaş talipler dünýä binagerleriniň gazananlary bilen milli ähengli utgoşmasyny özüne jemleýän ajaýyp binalyň, deshalyň, ýaşaýyş jaýlaryň taslama işlerini amala aşyrmaklygy ustaatlarça el alýarlar. Özboşluk gurulşyk meýdançasyna öwrilen garaşsyz baky beýtarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen amala aşyrylýan gurulşyk işleriniň taslamalaryny bildirilýän talap iň ownuq zatlarym gözden salmaýar. Durmuş medeni maksatly binalary, ýaşaýyş jaýlary, dürli maksatly binalaryň taslamalaryna döwrewap garaýyş çaýyp millilik ähengni äşgär edýän talip ýaşlaryň gözlegleri kämil taslamalaryň döremegine uly itergi berýär. Taýarlanýan her bir taslamaň daşy gurşaw bilen sadaşyny gazanmaklygyň, daşky bedeg bilen içki mümkinçiliklerin utgoşdurulmagynyň iňçe täýärlerini ustaatlarça el alýan ýaş talipler taslama gözlegi işlerini uly üstünlük bilen dowam etdirýärler. Binagerlik aýratynlygy bilen tapawutlanýan taslamalar dürli maksatlar üçin niýetlenip ýaş taliplerin mümkinçilikleriniň barha açylýanlygyny alamatlandyrýar. Bizim talip ýaşlarymyz özüniň ukyp başarnyklary bilen kompýuter tehnologiýalarynyň sany çözüdüň üstü bilen öz işlerini ýerine ýetirýärler. Bizim talip ýaşlarymyzyň dörözlük işleri bilen baýrakly orunlar eýe bolmakly bizi hasy begendirýär, buýsandyrýar. Bizim talip ýaşlarymyzy ujuýsuzda çeken zähmetine uly baha berilip, gahrman arkadagly gahrman serdamynyň şahser paýyna munasip bolmaklary bizi hasy begendirýär. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň tawsyrlyklaryna ýer. Şäherimiziň dizayn bedeg işlerine öz ýokary kömekdegimiziň ustad Halipa muallimlary we zehili talipleri bolup munasip goşantylarymyzy goşdyk. Arkadagy şäheriniň gurulşygyna hem täze kompýuter tehnologiýalaryndan peýdalanyp, täze taslamalarymyz bilen işçen gatnaşdyk. Olaryň bir näsesiniň durmuşa geçirilmegi hem bizi diýseň begendirýär hem buýsandyrýar. Arkadagy şäher häkimliginiň binasynyň ýokarysyndaky arkadagy ýazgysynyň şekil taslamasyny taýýarlamakda işçen gatnaşanlygym üçin gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň şahser paýyna munasip boldum. Bu bolsa bizi täze üstünlikler gazanmagymyza getirýär. Biz hem döredilýän bu küçüklerden peýdalanyp, ýene de täze taslamalarymyz bilen ýurdumyzyň ösüşine munasip goşandymyzy goşakdygymyza gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy onandyrýar. Bize şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunmyzy aýdarys. Goýolaryň jarlarsa başlary dik tutýan tutumly işleri elmadama rowaj alsyn. Täze ýyl bilen bütün Türkmen halkymyzy gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy tüýsirewden gyzgyn gutlaýaryn. Gözellige aýratyn söýgü, hormat, mehri bilen garamaklygy durmuş ýörelgesini özboşluk hada öwren Türkmen halkynyň tutuş dünýäsi, ähli ýörelgesi, däp desury, adaty, daşky dünýä garaýşy gözellige beslenen. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna bedegçilik ugrundan ýürüte bilim alýan ýaşlar gözellik diýen düşünjäni ähli işleriniň gönözligine öwrýärler. Zinatly zamanada ýetirilýän belent sepkitler, arka atylýan ardyly mendiller, bedegçilik ugruna bilim alýan ýaş talipleň ilhamna joşgun berýär. Hormatly prezidentimiň berkarar eden täze zamanasyna türkmen durmuşy gözelliklere gurşalýar. Gözellik adamlara aýratyn ruhu güýji öwrüp täze üstünliklere ýetirýär. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynda täze innowasiýon kompýuter tehnologiýalary giňden ornaşdyrylyp ulanmak
mümkinçilikleri hassa arttırılýar. Kompýuterde 3D Max, CorelDRAW, AutoCAD, ZBrush, Blender programmalarynyň üstü bilen dürli binagarlyk we dizayn taslamalaryny ýerine ýetirip olaryň 3D printerden taslama görnüşinde hem ýasaýar. Bu bolsa täze üstünlikleriň gazanylmagyna getirýär. Biz hem döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp ýene-de täze taslamalarymyz bilen ýurdumyzyň ösüne münasip goşandymyzy goşjakdygymda inandyrýar. Ha şu görýän enjamyz üste görnüşinde çap etýän enjam. Üste görnüşinde çap etmeden öň bir üste Max programmasynda gowrum biňsiginde gerekli şekilleri taýýarlap programmalaryň üstü bilen üste printerine geçirýär. Men size häzir gysgaça şu amallary görkezýän. Ha şu görýän programmamyzda Akan binasynyň gowrumly görnüşi şekli ýerine ýetirilen programmanyň kömegi bilen gowrum geňçiliginde şekli taýýarlanandan soňra üste printerine çap etmäne berýär. Ondan soňra şu görnüşde printerden çykýar. Ýagny bu bölekleýin görnüşinde çykarylýar. Şu görýän Akan binasyny ýagny bölekleýin görnüşde çap edip, ondan soňra düzüp, ondan soňra renkleriň kömegi bilen ýerine ýetirýär. Gelin indi bolsa Akan binasynyň uly gowrumly ýerine ýetirilen renklenen şekiline tomaşa edeliň. Şu görýän Akan binasynyň taslamasy bolsa printerde çap edip ýerine ýetirilen böleklerden düzülen, soňra bolsa hersiniň öz aýratyn renkleri bilen renklenip düzülüp ýerine ýetirilen taslama. Ýene-de gelecekde biz täze tehnologiýalar ulanyp uly gowrumly taslamалary ýerine ýetirjekdigimde inanýar. Binagarlyk we dizayn fakültetinde hünär öwrenýän talip ýaşlar ýurdumyzda we daşy ýurtlarda geçirilen sergileri hem işçiň gatnaşýarlar we şo sergilerde görkezmek üçin dürli taslamalar ýerine ýetirýärler. Şeýle sergileriň arasyndan biziň ýokarky hojamyzda her ýyl ýam geçirilmekde bolan gujurly ýaşlar atly sergisi gurnalýar. Gujurly ýaşlary diýip atlandyrylan bu serginiň esasy ähmiýetli tarapy onu talip ýaşlaryň köpsiniň taslamalaryna arkada şäheriniň şeýle Bahtiyar döwrümizde wasp edýän eserleriň şeýle hem Makmul Pragyň 3 ýyllyk döwrüne başlanyp sergi bilen baglanşykly ajaýyp taslamalar görmek bolýar. Peýdalanyp Türkmen medeniýetiniň sunugatynyň ösmegine talip ýaşlaryň kämil bilim alyp öz hünerini eýesi bolmagyna alyp barýan işler üçin hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman serdarymyza şeýle hem Gahrman Arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman Arkadagymyzyň Arkadagy Gahrman serdarymyzyň janlary sag başlaryk alyp barýan işler bilen beýandyr başlyklary beslensin. Fursatdan peýdalanyp Gahrman Arkadagymyzy şeýle hem Arkadagy Gahrman serdarymyzy we ähli Türkmen halkymyzy täze el bilen tüýsürek taňyplaýan. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň zehini taliplerine dörejilikde, sunugatda, dizayn sunugatynda, binagarlyk sunugatynda täze deshalary gurmakda, täze taslamalary görkezmekde uly ynam bildiren Gahrman Arkadagymyza hemde Arkadagy Gahrman serdarymyza uly sag bolsuny aýdýarys. Sebäbi biziň zehini ýaşlarymyz döwletli işlere öz goşandyny goşup, döwlet derejesindäki geçirilen çärelere hemde döwlet derejesinde alyp barýan guruluşyk we binagarlyk işlerine gatnaşyp, öz goşandyny goşup, öz döredýän eserleriniň durmuşa geçirilýänligini görüp, şaserpaýa münasip bolan biziň taliplerimizin köwesini artdyrýar. Hemde ähli halipa molumlaryny begendirýär we buýsandyrýar.
bize Türkmenistan'ın sunuwatında, esasanen binagarlık ve dizayn sunuwatında öz taslamalarını sunuwata geçirmeye, hem de öz döröjülüğünü östürmeye, zehinini görkezmeye, uly mümkünçülükleri döredip berýän gahrman arkadağımıza hem de arkadağlı gahrman serdarımıza uly sag bolsuny aýdýarys. Gahrman arkadağımızın hem de arkadağlı gahrman serdarımızın canları sag bolsun, belent başları aman bolsun, il yurt behwitli alyp barýan işleri hemişe rowaj alsyn. Şu pursatdan peýdalanıp gahrman arkadağımızı hem de arkadağlı gahrman serdarımızı, ähli türkmen halkymyzy täze ýyl bayramy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Biz muallimlere ulu höwes bilen zahmet çekmäge, milli sunwatymyzy ösürmäge, ulu mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaýly gahrman serdamyny köp sag bolsun aýdýar. Şeýle mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadaýly gahrman serdamynyň janlary sag, ömürleri uzak alyp barýan döwlet ähmiýetli işleri ulu rowaşlyklara beslensin. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaýly gahrman serdam täze ýyl bayramy bilen tüýsüregimden gutlaýan. Anhaşuun kun hem meň durmuşymda da bagtly günleriň biri Türkmenistanyň magtumlaryna ýaşar bayram eýet bolmak bagt nesip etdi. Meniň uğrum binagarlyk uğru bolup, ustad talipalardan sapag alyp bir näçe naýwas eserler döretdim. Biziň binagarlyk uğrumyzda häzirki zaman kompýuter teknologiýalaryny ulanyp, täze döwrüň ösne talaplaryna gawat delýän teknikalary ulanyp, biz hem şu binagarlyk taslamalarymyzda ýerine ýetirýär. Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaýly gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen Köpetdağyň eteginde ägirt uly magtumul Pragynyň heykel seýilgähi ornaşdyryldy. Biz ýaşlar şu ajaýyp meden seýilgäh toplumyny synlap, öwrenip,
öz dörejilik işimizde onun işte taslaması bilen bağlanşdyryp animasiya bedeğini döretmekligi maksat edindik. Bu maksada yetmek üçin hormatly prezidentimiz Arka Dağlı Gahrman serdarymyzyň bize peşkeş beren Ýaşlar Watanyň dayanjat kitaby ruh gollaw berýär. Gelin häzir bolsa biz ýaşlaryň taýýarlan Magtumly Pragynyň meden teýilgäk toplumynyň animasiya bedeğine tomaşa edelim.
bize şeýle okumaga, öwrenmäge, döretmäge giň kynçylyklary döret berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunmy aýtýaryn. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürler uzak bolsun. Şu pursatdan peýdalanyp täze el bayramçylygyny nasip etli bütün türkmen halkymyzy, gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy mutlaýaryn. Gül döwranyň metany, waspaň
Täze ýylda täze bolsun jaýyňyz. Hemem ýanyňyzda bolsun taýyňyz. Arşu münwerdäk aýa dönüýni ýöne öýüňizde de dogsun aýyňyz. Täze ýylda täze bolsun donuňyz. Dağ düz ýagtylsyn küýsen garaňyz. Dünýä inip ogul bäbek, gyýz bäbek herne dowamly bolsun ýygyňyz. Assalamu alaykum edi watandaşlar, mehman adamlar. Gahmanlar kadamyzyň arkadaşly gahman serdarymyzyň parasatly başlanmagyny asylda watanymyzda täze ýyl bayram etip geldik. Bizem sizi täze 2025-nji ýyl bilen Türkmen halkynyň milli lider gahmanlar kadamyzy, arkadaşly gahman serdarymyzy, ähli watandaşlarymyzy, halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Täze ýyl artgaly, bereketli, döwletli, toýly ýyllaryň biri bolsun. Mehman adamlar, edi watandaşlar biz ajaýyp durmukda ýaşaýan gahmanlar kadamyzy hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Oy edid arkadaşlarymyzyň hormatly prezidenti bilen janlar sag bolsun, başlardyk bolsun. Tutýan tutun işler ilimden rawany ýollarda rawaşyklar öýsensin. Şeýle ýaşa ardy umytlar bilen gepleşimiň bayramçyk sanyna tomş etmäge çagyrýar. Gepleşimiň bu sanyny mehmanlary çanysy adam arzusu bolmagy diýipdirler. Ilkinji garyn duýgusy başgaça bolar. Şoň sesiniň badyna gorkpam aglap goýberýärdim-de. Şularda öň duşaýma leken diýdir. Bir söz bilen aýdanmynda. Täze ýyl gelsin täze ýyl. Aýada ba. Aýada baba. Olar ýene täze ýyl. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Mehman adamlar edi watandaşlar gepleşimiň bu sanyny mehmanlary Maýykyl Ýywana Türkmen Konserwatoriýasynyň Bagtyar Talyýewi, Güljemal Taýlyýew we şeýlehem Türkmenistan Döwlet Medeniýet Berkendiniň mukandyr koşunyň aýdymçy gyýdymyz Leyli Mämmedow. Aýdar ilki bilen gepleşimiňi hoş gördük. Täze ýyl gutly bolsun. Artgaly, bereketli, döwlet ýyllaryň biri bolsun. Täze ýylda sunat ýoluny, maşgalaňyzda, durmuşyňyzda üstünlikler, rawaşly arzu edýäs. Elbetde gepleşimiňi çagyrdyk. Şakylymyzy kabul edip gelýäňiz üçin köp sag bolun. Täze ýylda her bir adam berek süýjüden süýjü, şirnden şirn arzular aýdýarlar, bayramçylyk bilen gutlaýarlar. Indi ilki bilen bir bayramçylyk gutlaýanyňyzy ýylyşjam getirseňiz. Güljemal size başlaýaly. Sag bolun seýran gepleşiňizde çagyranyňyzda elbetde döwrümizin zynnatyna beslenýän Türkmenistan ülkemiziň her bir güni toy bayrama, aýdyma, sada, bagtly günleri beslenýär. Şu pursatdan peýdalanyp täze ýyl bayramçylygy bilen Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy, Türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýan. Edid arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, ýyl ýurtdaky tutýan ähli beýik işlerine üstünlikler ýarany bolsun. Köp sag bolun. Leyli, sizde. Sag bolun seýran, agdyr Türkmen halkymyzy, gahrman arkadagymyzy, arkadaşly gahrman serdarymyzy täze ýyl bilen tüýsüregden gutlaýaryn. Oy 2025-nji ýylam artgaly, döwletli, bereketli ýyllaryň biri bolsun. Köp sag bolun. Gaýdar arzularyňyz hasar bolsun, bizem siň arzularyňyz goşulýar. Dama ajaýyp zamanamyzda gahrmanlar kadamyň hormatly prezidentiniň parasatly başlanyny bir sunat ýoluny diňe üstünlikler rawaşyklar arzu edýärsiňi aýdymla gepleşimiň dowam etsek, soňra sökütde şarkı dowam edäýlik. Başlaýan. Mehman adamlar, edi watandaşlar gepleşimiň şu ajaýyp bir zodunda aýdymçy gaýdarmyň ýerine ýetirmän ajaýyp aýdymlary dinläliň, soňra gepleşimiňi sökütde şarkı dowam eder.
Gaýdar elbetde gitmeşiň şu sanyna, ýagny bayramçylyk sanyna bir azajyk bir sowallarymyzy üýtgüdeliydik. Adatdan daşlar bir näçe sowallar bilen onu da bäsleşik görünüşinde sowallary ýüzlemekçi eger taýýar bolsaňyz başlap bilermi? Her bir adamda durul pikirleriň bolşýaly, sowallarda da durul jogaplar bolup biler. Leýli ilk bilen sizden başlasak. Suratkeşe hyýalwentlik, alyp barja seperdiwanlyk mümkin bolup durýar. Sizin pikiriňizçe aýdymça nähili häsiýetler mümkin? Men pikirimçe aýdymça sadalyk. Birinji bilen. Sadalyk. Sadalyk. Siz sadamy? Sada bolmaly. Sadalyk. Kardeşlerim, hemmesi bilýärler. İlk bilen has möhüm sada bolmaly. Pespäl. Pespälik. Kabul edýäs. Gaýlar elbetde zehni ýüze çykarmak üçin bir ene tanygan belli bir derejede himayet gollaw gerek görünür. Halipa da zerur bolupdyr ya. Biz bilýär häzir wagtda bir size maýyqly ýa-da Türkmen konservatoriýasynyň bagtyar talibi Leyli Semşol ýokary hojaýynyň bir üstünlük tamamladygan elbetde gahrymanlar hadamyň arkadaly gahryman serdarymyň saýasyna asyda otamyza şahser paýdar münasip boldy. Halipaň hakynda ýurdumyzda ýaş dekinleri dörüler mümkinçilikler hakynda da belli geçdiňiz. Sağ olun, Seyran gaty dogry belli geçdiňiz. Biziň ýurdumyzda öz zehinini açyp görkezmäne uly mümkinçilikleri bar. Ýygy derligine ýurdumyzda bize bäsleşikler geçirilýär. Biz şaýdy belläp geçetim ýerlerde Seyran biz ýeňi bagtly ýaşlar. Sebäp şular ýaly owadan ýurtda ýaşaýar. Asmanymyz arasy ýurdumyz parahat. Bizim zähmetimizde de gahrman arkadaly gahrman serdarymyz uly şahser paýlary ýapýar. Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asratly bäsleşiginiň ýeňjisi boldum. Men diýsem begenýän, buýsanýan, şoňly aýdymlarymyz bilen owadan sahnalarymyzda bize billeren anamyny ödemek galýar. Şeýle biz ýaşlaryň zähmetini uly anam billerip, şular ýaly şahser paý ýapanlar üçin tüýsiröňden sag bolsun maýdýaryn. Pähim paýhas ummany, magtymly Praga ýylynda da owadan sahnalarda çykyş edip, ýurdumyzda her ýyl geçirilýär. Ýylyň parlak ýyllarda atly bäsleşige gatnaşmak bagty maňa da meýesser etdi. Şo bäsleşige gatnaşmagam uly bir bagyt. Bäsleşikde bize gahrman arkadaly gahrman serdarymyz bäsleşige gatnaşyjylaryň hemmesine Magtymly Pragaýynyň 300 ýyllyk nişanyny sowgat etdik. Begenjimiň buýsanjymyň şägi ýok. She's my sight. Think I'm getting butterflies, but it's really something telling me you run away. No high, low, baby, I'm the reason why I have so high. Inferno, baby, I'm the reason why I'm so fun, hell so hot, oh so. She's my sight. Think I'm getting butterflies, but it's really something telling me you run away. No high, low, baby, I'm the reason why I have so high. Inferno, baby, I'm the reason why I'm so fun, hell so hot, oh so. Elbette biziň diýarymyzda, ülkemizde
medeniyet sunodulgamynna alyma bilime eklisine diýsen ol ünsverliýär we şol bir hatarda mümkinçilikler hem döredilýär. Ine biz hem Türkmenistanyň gahrman Maýa Kuleybadyňdaky Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda hem bir näçe halypa muallimlerimiz bar. Şol halypa muallimlerimizden sunuwatyň iňçe sirlerini öwrenýäs. Meniň okuyan hünerim aslında kanun saguraly. Men özüm sadanna ýöne sadandalygyma garamazdan hem döwletimizde geçirilýän bir näçe konsertlerimizde gatnaşyp aýdym ýerine ýetirmek üçin hem bir näçe mümkinçilikler bar. Biz intek bir körpeçe çağı wagtymyzdan bäri öz istek bildirýän hünerlerimizi el almakly üçin hem de kämilleşmek üçin bir näçe bäsleşiklere gatnaşyp bilýäs. Hem geljekde şol öz saýlap alan hünerlerimizi ýene de dowam etdiresimiz gelýär. Höweslenýäs, buýsanýäs, begenýäs. Ene meňe Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň çägine geçirilýän ýanglan ýarym tele bäsleşigine gatnaşypdym. Şonda da ýeňji bolmak bagty maňa meser etdi. Diýsem ol bagtly pursatlar söz bilen beýan ederýärler. Täze her bir insanyň bir arzuwy hasyl bolanyna ol gat uly ütgeşik doýugy bolýar. Ene ýaň ýakynda da her ýylyň jemine geçirilýän diýsem bir şatlykly, şowkun we çekilişikli bäsleşikleň biri bolan ýylyň parlak ýyldızatly bäsleşige elbetde Leyli hem menem gatnaşdym. Elbetde bäsleşik kämilleşmek üçin hem täze eserleri öwrenmek üçin geçirilýär. Edip arkadaly gahrman serdarymyz şo bäsleşige gatnaşan ýaşlaryň ählisine Mahtumulu Pragynyň 300 ýyllyk jubiley nişanyny biziň ählimizde sowgat etdi. Elbetde bu biz diýsem begenler ýa buýsanlar ýa şular ýaly ajaýyp zamanada okumagyň, ýaşamagyň, döretmegiň özü bir ulakan bagtdan paý bolup durýar. Gaýlar getmeşiň şu ýerine ýürek şoşgunlygyny aýdymlarla beýan etseňiz bilen dinlesek. Too long, oh I can't, you be strong. Take a chance for a man to take my heart. I need you so, there is no time. I already go. Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where I find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion. It's always the first time. Let me take a part. Sherry, Sherry lady, like the rest tomorrow. Take my heart and lost it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, don't know what's to love you. If you call my baby, I'll be always you. Too long, oh I can't, you be strong. Take a chance for a man to take my heart. I need you so, there is no time. I already go. Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where I find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion. It's always the first time. Let me take a part. Sherry, Sherry lady, like the rest tomorrow. Take my heart and lost it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, don't know what's to love you. If you call my baby, I'll be always you. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, don't know what's to love you. If you call my baby, I'll be always you. Gaýlar aýdym döredäňizde kalbyňyza ömrüňizi alham berýän şeýle hem gaýta dolanyp gelýän wagtlaryňyz barmy?
Herhili aydımlar yazıp bolýar-da. Meselem, körpejiklerimiz barada, enelerimiz, ýöne men has özüme ýakyny, has näçe aýtsamam ýene aýdasym gelýär. Şu owadan ýurdumyzy, watanymyzy wasyp edýän aýdymlar. Ajaýyp ýurtda ýaşaýar, asuda, asmanda. Eger mümkin bolsa Seyran şeýerde owadan watanymyzy wasyp edýän bir owadan ajaýyp aýdym bilen dowam etsek. Başla. Ne güzel bugun güllar vatanım bahar gelip bağda güller oynayar sen bilen bitewi akbalım vatanım tarifini ettim diller oynayar can vatan idi diyar çağlam gül kötü geleceğimden mayati vatanım yedi diyara can vatan yedi diyar asmanımız duri toprağımız işretli can vatanım Türkmenistan'ım halkımın arzuvi bolli bir karar batım açık dünya menin lelezar her gülün yüzüne bir tezelik var gülüşkünle şad bilgiller oynayar can vatan yedi diyar çağlam gül kötü geleceğimden mayatı can vatanım yedi diyara can vatan yedi diyar asmanımız duri toprağımız işreti can vatanım Türkmenistan'ım can vatan yedi diyar çağlam gül kötü geleceğimden mayatı can vatanım yedi diyara can vatan yedi diyar asmanımız duri toprağımız işretli can vatanım Türkmenistan'ım can vatan yedi diyar çağlam gül kötü geleceğimden mayatı can vatanım yedi diyara Gülcemal, biz size şeylere sowala ýüzüňizmi gelýär. Bir ýeriniň bagtly pursadyny ýazyp bilmeýän galam bolsaňyz, onuň gaýgly pursatlaryny pozup bilýän pozuşalardyňmy? Elbette. Elbette biz sunugat adamsy. Elbette biz bir de tomaşa etýän tomaşaçylarymyza, dinleýijilerimize ruhy lezzet bermeli. Olaryň gamlanýan pursadyny tatlandyrman başarmany. Bize ruhy lezzet bermeli. Özmene köplenç hayal aydımlar gowy görýän, hayal aydımlar dinlemäge gowy görýän. Biziň ýurdumyzda daşary ýurt aydymlaryny ýerine ýetirmek üçin hem mümkinçilikler bar. Ine biz sany ulgamdan peýdalanýar, şo sany ulgamyň peýdasynyň netijesinde de biz ýerine ýetirjek aydymyzyň sazyny, sözüni, ony haýsy aydymçy ýerine ýetirdi, haýsy kompozitor ýazdy, haýsy şahyr sözlerini ýazdy. Biziň dilimizde näil okulşyň ählisini biz sany ulgamyň üstü bilen öwrenip bilýäs, halk köpçüligini ýetirip bilýäs. Ne şo zatlaryň özüň bir ulakyn bahyt. Eger mümkin bolsa bir dost dogonluk döwletlerimiziň bir aydymlaryny ýerine ýetirip berseňiz bizem höwes sen dinlesek. Başsyna. Посмотри мне в глаза,
Ты прости мне, я сожалею, я люблю тебя, жизнь моя без тепла. Я тобой болею, удержать не смогли. Мы устали, нам очень трудно, я совсем одна. Ты пойми, без любви ничего не нужно. Не могут жить разлуки лебеди. Подожди, не спеши, не говори, что чувства позади. Нет назад пути. Не могут жить разлуки лебеди. Подожди, не спеши. Разлук и боль сильней, любовь мою согрей, любовь уставших лебедей. Мои дни без души, я скучаю, все очень сложно, мы еще близки. Не молчи, позови, без любви не больно, я прошу, остави мои чувства, не моя проза, иногда во снах приходи, забери, не ищи другую. Не могут жить разлуки лебеди. Подожди, не спеши, не говори, что чувства позади. Нет назад пути. Не могут жить разлуки лебеди. Подожди, не спеши. Разлук и боль сильней, любовь мою согрей, любовь уставших лебедей. Не могут жить разлуки лебеди. Подожди, не спеши. Разлук и боль сильней, любовь мою согрей, любовь уставших лебедей. Разлук и боль сильней, любовь мою согрей, любовь уставших лебедей. Leyli biz size şeylerek sowalla yüzlenisini geliyor. Käwat durmuşymyzda tütäniýeni gawat gelýän adamlar, öňkü gatnaşyp görýän adamlarymyzdan ýakyn bolýar. Muňa siziň pikiriňiz näýdi? Käwatny bol ýaşalar ýaly tötäňden bir ýaňy ýakynna täzelikde tanışan adamlar öňden bäri ýyllar boýy tanaýan adamyňdan hat ýakyn bolýar.
Bileme pikirimiz gabat gelýärmi, ýa-da yürekde şolýarmy bir. Şularda öň duşaýma leken diýdir. Hawa. Ýa-da bir hyle ýaqyn tanasaň öňden mer tanaýan ýaly. Sen pikir etýän zadyňy ol sözde aýt ýa-da onuň diýen "Behowa men şey diýjek boldum" diýip şolar ýaly pursatlar men durmuşymda gatken gabat geldi. Täzelikde de gabat gelip gördüm. Hawa, täzelikde de gabat geldi. Ine bir ýaqyn tanışlanma maslahat berýär. Öz kärdeşlerimiziň içinde denene halipalar we denan aýdymçylar ine ştaýdy bellek geçetim gelýän biziň sungatda medeniýet ulgamyzda da denan aýdymçylarymyz we halipalarymyz, deňdoşlarymyz we şolaň içinde de men bir hili kellemdäki pikiri, yüregimdäki aýdyp bilmeýän zadymy maňa ýetirýän bir denan aýdymçy we ştaýdy bellek geçetim gelýän biziň milliligimizi bütün dünýä tanadyp, görkezip, aýdymlary bilen owadan sahnalarda çykyş edip, ýurdumyzyň owadan sahnalaryna öz owadan milli libaslary bilen çykyş edýän Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa. Züleyha men öz aýallygynym ýaly biziň maşgalamyzyň bir bölegi ýaly Züleyha maňa şu sungatda kän zatlar öwredýärem. Türkmenistanyň halk artisti bolup indi bir tanymal benanna. Ýöne şoňa garamazdan sada, pesperli, özüniň kiçi bilen kiçi, ullar bilen ulýaly şeýle bir men şu benany syla hormatym gaty uly. Maňa durmuşda kän zatlar öwretdi. Dogan ýaly ýaqyn bilemine ýanky teňleriň sowalyňa barýar. Gaýlar eger mümkin bolsa, gelip beşim şu ýerine ýene bir aýdym ýany tutip berseňiz, sonra gelip beşim dowam edäli. Başdyna. Friday night, party time, feeling ready, looking fine. Yine diga rumbeando. With the magic in his eye, checking every girl is time, growing like he does the mambo. And he's a man in the disco agent, feeling hard. He's a kid bailando ritmo ragatanga. And the DJ guiding all the party, always a rise playing mix, a kid con mix con la salsa. Ira baila, and he dances, ira canta. Said hey, ha, the hey, but to the heaven, say you know, mama, I be in the boy, the be. I said hey, ha, the hey, but to the heaven, say you know, mama, I be in the boy, the be. I said hey, ha, the hey, but to the heaven, say you know, mama, I be in the boy, the be. Friday night, party time, feeling ready, looking fine. Yine diga rumbeando. With the magic in his eye, checking every girl is time, growing like he does the mambo. And he's a man in the disco agent, feeling hard. He's a kid bailando ritmo ragatanga. And the DJ guiding all the party, always a rise playing mix, a kid con mix con la salsa. Ira baila, and he dances, ira canta. Said hey, ha, the hey, but to the heaven, say you know, mama, I be in the boy, the be. I said hey, ha, the hey, but to the heaven, say you know, mama, I be in the boy, the be. I said hey, ha, the hey, but to the heaven, say you know, mama, I be in the boy, the be. I said, hey, ha, the hey, but to the heaven, say you know, mama, I be in the
Gülcemal, sowallara dowam edýäs. Şuň üçin maksadyňyzy ýetmek üçin näme has köp ynanmagydyňyz? Bir söz bilen aýdanymda ejemiň maňa bildirýän anamy. Gaty uly anam bildirýär. Şu sahnalarda çykyş eden pursatymda da hem meniň maşgalam, hem maslahatçym, hem talapkar molim meniň maşgalam. Ve her bir ýerine ýetiren aýdymda hem şeylere gitsen gowy bolardy, ýa şu aýdym ýerine ýetirsen gowy bolar, ýa şeylere köýnök geysen seniň aýdyma gowy gelşer. Ejem ýaş wagt hawa aýdym çeken, onuň durmuşa çykyp zaýdan soň, indi şol käri soňum babam kompozitor, Baýly Allamuratov. Şu nesile geçýär da sunup atam. Onda diňe sunuk argy demek, galy sunuklar ýaraňyz bolsun. Gyzlar, siz üçin täzeýil. Täzeýil diýen bolan hemmämizden kiçilikden eýem bulagymyzda da şol aýdymlar Mekelema täzeýil gelsen täzeýil şatlykdan şoğundan dolsen täzeýil Ayaz baba Ayaz baba gelsene ana ya uzak yerlerden diplomlar aýdymlar bar Görýän hemmämizin aňyza gulagymyza galan aýdymlar Täzeýillikden gaty begen ýa meňe gowy baýramlaryň bir täzeýil garaşýar Gülcemal Men Rus aýdym bilen beýan edip beräýin täzeýili. Hemmämiziň olam hemmämiziň bilýän aýdymyz. Кабы не было зимы в городах и селах, никогда б не знали мы этих дней весёлых. Не кружил бы малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы, не петляла бы лыжня, кабы. Köp sağ ol. Bir körgenden aşık boldum özüňe Erkelegen boldy tötdü sözüňe Kılığım men baurap aldım janymdy Garay berdim nurga dolu yüzüňe Pay şerikün umutulmaz kun Pay şerikün umutulmaz kun Ansap kütgen armanım sen Ağlagan tandarım sen Ağlakanday ayalatan Ansarım dardağım sen
Qıylar ne gitmişim şu yerine hazır ikini bätseş yani. Näil bätseşmel biz söz aýdýas, tapagy ýok, sözüm içine gelipdiler, aýdym içine gelipdiler. Ýöne şonu garaşdyrmazdan kime urty? Jogap bermek. Sözleme urtdylar, goşgam urtdylar, aýdym urtdylar, tapagy ýok. Taýynmy? Sowat. Täze bayramçylygynda hemme ýakynlarymyzy sowgat paýlamaly. Birinji bilen sowgat. Sebäbi hemmesi ýadynda da täzelikden bir ýöne hökman sowgat bermeli. Şo pikir bar. Kabul edýäs. Arşa. Mesli şanı yarçamız bize verip durbağı, gülkidir şatlık paylap, hoş gelin Ayaz baba. Ayaz baba. Ayaz baba. Olar yeni täze. Kim gelýär, kim gelýär, Ayaz babamız gelýär. Kim gelýär, kim gelýär, Ayaz babamız gelýär. Togar. İlkinji gar. İlkinji garın duýgusy başgaça bolýar. Nähil bolýar? Bigen ýa-da sebäbi garaşýan nähili. Oy kaçan garya garka öldü. Käw adam ne arşam ýatýan ýerden turýan töwürüň appak bolýar, oý hazan başgaça bolýar. Umuman aýdamda aklyk, ak şäherimiz Aşgabat, odanlyk, peklik, araslyk bigen ýa-da. Arzu. Baýtaktymyz arzuwlaryň hasyl bolýan mekan. Aşganatsız bolmaz. Adam arzuwsy. Aşgabat. Seyran etsem köçelerini Aşgabat, sallanışan gelin gıylarım bardır, köngüller mülkünün baki köşkavat, sekerler yandan yana sağlarım bardır. Köp sağ ol. Vatan. Öňe diňe öňe jan watanym Türkmenistan. Köp sağ olun. Leyli Gül Cemal ses şeylerek sowalla ýüzlenýär bolýar. Uşganysyz adam arzuwsy bolmaz diýipdirler. Ne gözüňize getirin. Bir sowatly guty. Ýöne ol guty beýleklerden ütköşük. O gutyda sowat da ýöne näil sowat wa? Bir näçe arzuwlaryňyz bar. Ýagny ilk bol. Birinji haýsy arzuw saýlap bererdiň. Yurdumuz parahat bolup şular ýalyk asmanymyz odan arasda bolup dursun. Baýdagymyzam elmidama belentde ýokarda parlap dursun. Gülcemal. Egerde arzuwly gutydan bir arzuw saýlap almaly bolsa, men saglyk arzuw ederdim. Saglyklary arzuwlardan. Ha, saglyk arzuw. Ilki bilen gahrman arkadamyza, arkadagy gahrman serdarymyza jan saglyk arzuw etýär. Köp sağ olun. Gıylar diňe bir sunuw otuň bir görnüşde eýdim. Bir näçe görnüşde meşgullanýan, da şuur aýdymlaryň ýerine ýetirýän Gülcemal siz aýdym aýtmakdan, saat salmakdan daşlary bir kino filmlerinde düşýän. Ne, şolara hany bellek işleňär. Men pikirimçe, äkli taraplardan özüň syna görmäni gowy görýär. Ýegdemiň hünäri az diýä. Adamyň durmuşyna bir insana diňe bir hünärde eýsem, äkli hünärlerden hem öwreni bermeli. Dogry men aýdym aýtmakdan daşary saat çalýan, saat döretmek, aýdym döretmek bilen meşgul bolýan, surat çekmek bilen meşgul bolýan, goşgy ýazmak bilen meşgul bolýan. Esasy zatlaryň birkem kinoda keşp ýerine ýetirmän gowy görýän. Sebäbi keşp ýerine ýetirmek aýdym aýdanyň ýalam däl, saat çalanyň ýalam däl. Kyn. Söz aýtman öz hereketiň ýüz keşfiň üstü bilen sen diýjek sözüň duýguňy tomaşaçylara görkezip bilmeli. Elbetde olum biz sahna adamsy bolan soň sahnada tejribe toplamamyz üçin diýsen onu kömek etýär. 2021-nji ýylda Türkmenistanyň hormatly Ilýaşul biziň halypamyz Atagelli Garýagdyýewiň ýubiley ýaş münasibetli bizim bir kiçiräk film taýýarlapdyk. Elbetde şo kino filmde Atagelli halypanyň ýaşlyk ýyllarynaky gowy gören gyzy ýöne gowuşup bilmedik gyzynyň keşfini maňa berdiler. Elbetde kynrak düşdi. Sebäbi rejissörimiz Gonç Allah Nazarow şol filmde hiç bir daşyndan kömeksiz meniň özümiň hakyky aglamak meseledi. Ana en bir kyn düşen ýeri şol hawa. Aglap bileňmi? Dogrusu başda aglap bilmedim, ýylgyrdım. Onuň birazjyk sesin tonu gatalyp gorkuzybyrak gürledi bolen. Gorkuzybyrak gürledi, şonuň sesiniň badyna gorkup titrap ağladım. Başdakylar şeyler akkolle. O da ýerine düşdi. Ha, onuň belli därejissör bolan soň olar ýa içinde işläp ýören adamlar soň inni kedek ağlatjak bolanda. Şoň sesiniň badyna gorkup aglap goýberýärdim da. Ana şolar ýalap boldy. Aglamaly bolmasyn aglatjak bolan goňçda paýma bol ýa. Ha. Köp sağ olun Gülcemal.
Gelecekte de sunumot yolunda din üstünlükleri başlı arzu ediyasını Leyli size verecek soğalım şeyle. 7-8 yaşlıca Leyli'nin arzuları hasıl oldu mu ka? Awa bolle. Sebebi biz arzuların hasıl bolyan yurdunda yaşayat. Arzu etmekten hicim yadamı. Sebebi adam arzu etmese önüne maksat koymasa öňe gidilşik bolmaýar. Hemişe adam arzuda bolmaly, ýaşy niyetde bolmaly. Arzu etmeli, gowzatlar diýmeli. Onda gelecekte de bir etýän arzuwlaryňyz, etjek arzuwlaryňyz hasıl bolsun. Kirpeşimde gatnaşdyňyz üçin köp sag bolun. Täze 2025-nji ýylyňyz gutly bolsun, arsykalyly bolsun, bereketli bolsun, döwlet ýyldariň biri bolsun. Gahman arkadamyzyň, arkadaly gahman serdarymyzyň saýasynda asuda watanymyzda mahmala walsiyetiň belent ýanglansyn, şaher paýlangyň ýa dowamly bolsun. Sağ olun Seyran. Siziň hem ähli tomaşaçylarymyzyň hem täze ýyl bayramy gutly bolsun. Ediz arkadagly gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, işlerinde de mundan meýle deňe rowaşlyklaryň, üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsüregimden arzu etýän bayramlaryňyz, bayramlara, toýlaryňyz hem toýlarlaşsyn. Sağ olun Seyran. Menem öz gezegimde ähli agdyr türkmen halkymyzy, gahryman arkadaly gahryman serdarymyzy täze ýyl bayramy bilen tüýsüregimden gutlaýan. Täze ýyl bayramçylygy halkymyza şatlyk, bagyt, döwlet, agdybirlik, yrsyl getirsin. Gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. El ýurt bähwetli tutýan tutumly işler mundan eýlägem rowaj alsyn. Täze ýyl gutly bolsun. Mehman adamlar, edi watandaşlar bizim şu ajaýyp bir zotda gepleşigimiň bayramçylyk sany geçirip durýar. Täze 2025-nji ýyl bilen gahryman arkadaly gahryman serdarymyzy, ähli halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Asuda watanymyzda gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň parasaty başlanýanda toýly günnämiz dowamly bolsun. Täze ýyl siziň her biriňizde arsykaly döwlet bereket etsin. Biz ajaýyp durmuşda ýaşaýan, asuda watan peşkeş beren gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun. Tutýan tutumly işler elmide ama rawany ýollarda rawaşlyklary weslensin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ediz watandaşlar, mehriban ýerleşler, paýtagtymyzyň adyny göterýän Aşgabat tele ýaýlymy şu günlükçe öz işini jemleýär. Watan wasp dillerimizde söýgüsi hemişe kalplarymyzda bolsun. Gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň saýasynda sag ýatyp aman turuň. Giýjäňiz rahat bolsun.